Goý. Sen saçyňy bejerip bereýinmi men saçyňy? Saçymy? Hawa. A men täze bejerip bejerip. Hany o gyz bak, gyz bakaryň-da gowy däl onda, gyz bakar diýilýär şuňa. Şuňamy? Gel bejerip bereýin. Öz ýerinçek. Öňki bejerişiň ýaly däl ony how. Ýok, how, gül ýaly. Öňüne seret bäri zatlar näme? Ýok, ýok, gül ýaly, gel, gel. Aşyr gel, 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 gel. Gel. Gowy ýerde işleýän Otur. Aşyr saçyň näme? Saçyň zaýa apdylar bir. Saçyň zaýa apdylar. Şeýle canım. Esas bu. Kim anladı onu? Gel gel gowy. Kim anladın diýen. Obada ýagdan da ýagdy. O gyz bakarynam bolanok, gyz bakar düýbünden bolanok. Düýbüne gaýrat bolar. Ha, bar, bu ýerde ýerinde. Eşitdin? Ana. Ha, bu ýerde bolar. Tüweleme. Eliňe melçip duraý. Ha, geç, lan, näme, hany, gonja durasyn. Ana. Agramyň näme o, saçyň gaýra akdyr aman o. Saçyň düzün, saçyňy. Nädip gelibilen saçyňy? Bolýarmy? Hany bäri gel, saçyňy ýuwaýly geç. Ha? Geç bäri saçyňy ýuwaýly geç. Geç. Öý! Saglykmy? Beýle ur, beýle, beýle. Beýle ur. Beýle ur, beýle ur. Ine, şeýle, ene. Otur şeýle, otur. Öý, otur, otur. Goý öyle, eliňi goý. Eliňi goý. Bir elin saçyny zaýala atdy. Obada zaýala, zaýalan bilen obadan alyrys, obadan alyrys da. Saçyňy? Hawa. Bir elin saçyny zaýala atdy. Öl. Suwuň aýyrjagy eken. Hawa. Aý, ütüpdir bir saçyňy. Aý, obada ütdüler. Obada şo aýly, aýly, aýly. Awdy, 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 awdy. Awdy bilen aýly. Olar beletdir maňa. Gaty beletdir onuň saç alşyna. Häzir bar, şeýle bir saçyňy alaryn. Al. Tanar ýa bolmazlar, tanar ýa bolmazlar. Ine, gitdi. Ene bol, bol, ene, ene bar. Ene. Ene. Hadi dedi. Ene. Kal ýa. Nirede? Aa, bärdemi? Boldy. Ana, geç, al. Gel. Täzeden oglan ýaly. Häzir näme bolýar? Otur häzir. Häzir. Kelläm ýeňläýdi. Otur. Otur, gonja ýapyp. At bol, at, at bol. At bol diýýän o. Ýok, otur häzir. Diňe boýnuňa şeý. Näme etjek bolýaň? Oturasana, otur. Kyn şu zatlar. Men oturalım. Ha. Seňki ýazsa geçinde olmazdy. Diňe mende bormy? Diňe sende bolar. Geçip barýan, aşyr däden gel saçym bolar diýip. Dur tä. Aý sen gözüňi ýum, gözüňi ýum. Gaty goýýan bolaýma sen bärden gutardyň-a. Aý özüm bilýän ho aşyr däde. Onuň öz ugry bar. Sen gözüňi ýum gözüňi. E hemmesini deň almaly bäri zat deň almalydyr a. Jan dogan sen näme dellekçiden gowy bilýäň muny. Al ony al al men saçymy al. Al-da saçymy. E men ony al bilemok-da. Onda otur gepleme gözüňi ýum. Gözüňi açýaň saçyňy menden alýaň boldy. Öň bu soragyň hälki bir hili adam bar. Saçyň kelläňi berdiň otur-da alla diýdi. Bolansoň aýdaryn onda. Özüm aýdaryn gözüňi ýum. Maňa azar berme, men özüm gözleri däl, üýtgeşik zat tapjak bolýan men. Deňräk al, deňräk ol. Men sen aýtmasaň men bilýän däldim şony. Her ýerinde gaýçy bar, darak bar adam bilmezmi? Aşyr, dünýede her hili adamyň özboluşly saçy bolýar-da. Hawa. Özboluşly saçy bolýar. Aý eşigine görä saç edýärler. Aý gara ýörüşine görä saç edýärler. Ine şu wagt gulajyňa gowy. Saçyň bilen gulagyň kiri eser dagy eser. Aşyr, näme bolýaň? Menem bir hili boldum. Eý, nädipsiň bu saçy? Ýo, nämesi bar, nämesi bar? O näme nämesi bar, bärsi gutarypsyň-a düýbünden zat ýok-a, goýmansyň-a. Ol gyýyldyňyz adamlar bar, nämesi, näme bolmuş bar? Bol, o seret bärsini deňräk alaý diýdim aýagyňy aýryp durkaň. Deň alynýan, saç deň alynýarmy? Muňa seret. Men ýer çalsyn diýip oturdym, otur. Zat galmandyr, zat galmandyr. Nädäýipsiň oň saçyny, nädäýipsiň? Öň kim aldy lan, şol etdi, özüňem tek oturma, özüňdenem mal aldy. Näme bilen ýaltaklap otyň, kapyry gep diňläp. Nädip, nädip oba baraýyn bu saçym bilen? Obada näme işiň bar? Bärde bol bir aýlap. Saçyň aýraly, menden almaz zat, Aşyr, diňle. Diňle Aşyr. Maňa bir pikir geldi Aşyr. Ine şu saçyň bar, şu saçyň. Nesip bolsa, hemme kişä saçly bişer ýörer tomus. Yssyla bişip. Sen bolsa, aýraly, tap takajak edýän. Tahýajyňy bärde goýýaň. Guz ýaljak şemal diňe saňa barar. Hemme adamlar gün ajyda-da dynç alýar kellesi ýaly. Ýokarça özüň dynç ala ýok. Düýne aýraýly. How daşary irräk dälmi däk saç aldyrmaga-ow. Irräk diý walla irräk. Sen ýaly türgen-ow gyşy gün garyň üstünde sen näme bar-a saçlam bermeli-dä sen türgen-ä özüň-ow. Özüň daýaw oglan näme bar saňa saç. Şähere gaýtmaly däl Goý ekeniň. adamlar bişip ýatsyn. Şähere gaýtmaly däl ekeniň diýýär. Näme üçin? Ine gaýtsaň seredäň bu saça. El adamy obada näme işiň bar obada. Gitjek. Şol şähere çyk, birem göm görmez şuna çykaý. Üýtgeşik adam, üýtgeşik ýörüşi bar diýip. Bolla oňa, bolla syýrjak bolsaň. Syýryp bir bilýäňmi saçy sen, ow. Näme syýrmaly ol? Ony özüň syýrjak, eliňe bereýin bäki, otur özüň syýr. Ynanmaýan bolsaň. Wah, bu özüň oturmadyň, dek oturmadyň, hemme zadyň özüňden. Arzada, ýa men saçyňy päk bilen syýraryn. Aý, dünýäň giňem aja şeýle bir sagdyn adam bolsaň. Şeýle bir sagdyn bir saçyny aýlapdyr sen. Kim aldy saçyňy? Abdy. Abdy. Abdy, Aýly ikisem şeýtdi şol. Gaty berekdir men oňa. Ne gözel saçyny aýlap. Tanaýaňmy olary sen? Ýöne näme-de bolsa men özüm tanymat etdim ony. Öňde geneňdi, jan o menä başga zat beripdi ha. Ine. Ine. Asyl takyr kelletler gaty ökde men. Asyl takyr diýen bir gyz bu oba barsaň. Gürlemän gürlemän sirsene. Asyl men seretmän siribine bolýar. Öýüne bak diýlen bolýar şu wagt. Kellämni kesäýme ho jan oňa. Gymyldaman otur, gulagyňam keseler beýt gymyldap otursaň. Gürlemän gürlemän işläý-de gürleseň-ä kelläni kesýän seniň. Gymyldaman otur, gymyldaman otur kelle meň megeninde şu wagt. Keserdiň o kän gürleýänsiň, kän gürleýänsiň. Sen gulakdan alarsyň asyl beýt gymyldap otursaň, gulagyňdan alarsyň. Bu yzagoý adam eken-aý bolsa. Iň soňky gezek bolan şu seň saçyňa jeren. Gür, Hä, hoja armyda? Salowmaleýkim. Hä, işliräk ekeniň ol. Saçymy daradajakdym muny. Ýok, saçyňy darar. Hany geç, geç, geç. Ýok, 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 degme, işiň gutar. Ýok, bu myhman ol, geçsene, geçsene. Maş, başga. Gelşiksiz bolar. Otur, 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 otur. Gel, gel bir baş. Näme diýen, saçyňy alaýyn. Bir hile bolýar, bagyşlarsyňyz-da. Ýok, zyýany ýok-la. Bejergin mi? Ýok, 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 bejerme. Ýok, saçyňy alaýyn gapda çykyp. Ýok, how. Darap çykdy. Diňe darap bereýin, hä? Boldy, boldy, boldy. Bu öň alan boldy, başga. Hawa. Başga at tanamaz ýaly men. Bu ýyl çalraş tepe. Boldy, boldy. Aý, aý, aýagyňa basyn muny. Aý, zyýany ýok, zyýany ýok. Aç, düşer-de senem. Üstüňe ýok çykýan otuň. Başga? Otur, otur, otur. Daraýyn. Onuň bilen başga. Daraýyn, hoja. Her ýyl öz ýörite obadan gelýär. Hä. Her ýyl ýörite maňa gaýdýar. He, obadakylar ynanokdyr. Zaýalapdyr saçyny ony, ne gözel adam muňa. Ine deň başyna goş. Bol boldy. Bol bol goş. Geç ber geç. Gel beri. Geç ýeriňe. Bolýa sag boluň ýaş. Bolýa bolýa bolýa. Hany sen? Hä. Öýe barýança şu pamyklara degme. Bolýamy? Oba girersiň ha. Oba girende bäşisinden aýryp çykyber. Känmi kesen ýeri? Aý, düşde sanjak ýer bolýar. Ol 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 ýerde bolmasa bolmaz-laý. Ajy-da. Näme diýsene? Maňa jaň etdi olar. Oňam çagany sünnetlemeli men. Aý, olar bir jaň etdi, bärsinden girip aňyrdan çykyp gitýär men. Ol işiňem barmy? Aý, aşa däl-de şu. Çagalar şu köçeden meni geçirenok. Meni görse gaçýar olar. Ejesi kakasy gel diýende gelmez. Haý, hoja dellekçi gelýär diýende hemme çaga öýe gaçyp girýär. Näme bermeli? Heý? Näme bermeli? Aý, bu näme, obadakylar gowy bermedi? Ha, goşgy. Aý, hazarmyş gol. Wiý! Azy näme? Näme bermeli? Mesele toklandymy? Hawa. E, toklyny hasaplaşaýyn-da. Näme? Tokly bilen? Tokly bilen näme geň bolýar? O, men sen saçyňy bir bejerdim. Soňam päkledim, soňam pamykladym. Näme hasaplaşýaň? Ýok, bir kelle, bir tokly kän bolýar, tokly ol gymmat-a bu wagt. Däde, bu wagt hem zähmet. Ýuwmak, giden muny nähili nemeler, şampunlar. Bilýäňmi, üýtgeşik şampuny kelläňe ýuwduragok. Şu şampunyň özi bir ýarty tokly bar-ow. Aý. Boldy, boldy, hemme Ýene, ýene, ýene bir gezekden gelerin-ä şo Aý, hasaby çykarar-a. Bolýa, ana, ýo, ýene bir çykaryp gel, bolýamy? Bolýa, gidibereli. Boldy, et düşdür, sen gyýmaly maňa. Ýöne pamyk bir gaçmasyn-ow, bar. Arzede. Düşünýäňmi, öýi çagyryjak. Men şu çagyryjyny bildim-le, düşünýäňmi? Aý, bolýa onda, gidibereli. Ýene bir gezek gel-ä, sen diýip bar. Ýene bir iki gezek dagy gelerin. Bolýa, bolýa. Bolýa, gidibereli. Ýok, razy. Ýok.